Geçen gün yolda gidip bararken aklıma bir soru geldi. Ve bu soruya cevap tapmak için internet ulgamından ve kitapxanalardan köp gözlük ettim. Bu sorunun cevabı näme? Bu soruga näle cevap tap bolar dedim. Ve aklımdaki ululduğumuz sebap näme üçin çalt etjärdim bu soruga sonunda cevap taptım. Ve tapan bu cevabımı sizler bilen hem paylaşmayı istedim. Taýin bolsaňyz videomy başlaýaly. Çağ wagtymyz hemmedat gaty ütkeşikdi. Thomas Dinci alış günlerindäki oyun oýnap geçen günlerimiz gaty haýal etjädi. Şeýle dämi? Ulanymyzdan soňra bolsa hemmedat tersine boldy. Deň duşlarymyz bilen geçiren oturuşuklarymyz we durmuşymyzdaky hemmedat gaty çalt, göz ýumyp atjançan geçýär. Hiç zadyň lezzetini alyp geçip bolanok. Çağ wagtlarymyz, garyndaşlarymyz bizi görenlerden "A, tügeleme, eýem ullu kanca bolupsyň" diýerler. Indi bolsa biz çağalara o sözler aýtýas. Hani indi bolsa geçelim asıl temamyza. Beynimiz wagty bir nokada çelle ýaşan wagtymyzyň üstü bilen hasaplaýar. Mysal üçin 2 ýaşly çağ üçin 1 ýyl ömrüniň ýarsyna deňelýändir. Ýöne ýaşymyz gitdikçe her bir ýyl durmuşymyzyň ýüz göterüminde has geçe bir bölegi eýleýändir. Bu ýagdaý 10 ýaşyndaky ýagdaýymyz üçin 1 ýyl durmuşymyzyň 10-da 1 bölegini gawat edilýän bolsa, şol bir wagt siz 20 ýaşyňyza geleningizde durmuşymyzyň 5 göterümine deňdir. Bu tarapdan serdenimizde 10 we 20 ýaşlar arasynda 10 ýyl wagt 5 bilen 10 ýaş arasynda geçen 5 ýyllyk wagt ýaly çalt ýaly gelýär. Bu ýagdaý ýaşymyz ululdygyça has hem täsirleşip akla sygmajak derejä ýetýär. Şeýle bolan 40 bilen 80 ýaş aralygyndaky 40 ýyllyk wagt insana 5 ýyllyk bir gyzgaw geçen wagt ýaly gelip bilýär. Bolýandy, beynimiz näme üçin wagty wyjdansyz ýagdaýda ölçýär? Bu diňe logaritmiki ölçeýden ibaret däldir. Çünki bedenimiziň bir sagaty bardyr. Biologik sagaty. We bu sagatyň tezligi biz garradygymyzça peselýär. Meselen metabolizmamyz haýarlaýar. We bu ýürek uruşumyzy we dem alışlarymyzy haýarlatýar. Ýürek uruş sesini we demimizi bir sagatyň tik-taklary hökmünde görsek, ýaşymyz gitdikçe 1 minuta sygdyran tik-taklaryň sany garranymyzda garanyňda bir meňdeş bolmanyny aýdyp bileriz. Bu täsir şol bir wagtyň özünde az hem bolsa, zamanyň biz bir zatlar üçin synaşyk edýärkek, haýal dowam edýän ýaly duýulmasyny düşündirip biler. Edil şonuň ýalyda gorkulu zatlary başdan geçirjilerde ýokarlanan adrenalin derejesiniň ýürek urmasyny we dem alyşyny çaltlandyranda wagtyň has haýal geçýändigini aýdýarlar. Bu insanlar ölüme ýakynlaşanda bütün durmuşynyň bir film ýaly bolup gözleriniň öňünden geçýändigini düşündirýärler. Başka bir tarapdan zaman duýumyzda uly rol oýnaýan başka bir ýagdaý da bar. Bu da biz öwrenşen zadymyzyň daşynda gözlegler edýärken beynimizde bölünip çykýan dopamin hormony. Ýaşlyk ýyllarynda başdan geçirenlerimiziň köpüsi biziň öwrenşen zatlarymyz bilen bir baglanyşy bolmaýan ýagdaýlardyr. Birazjyk hem izah edenimizde çağa wagtymyzda başdan geçirenlerimiziň köpüsi biziň ilkinji başdan geçiren ýagdaýlarymyzdyr. Şahsy barlyklar, şahsy başdan geçirmeler beynimizin has köp energiýa sarp etmesine sebäp bolýar. Bu sebäpden ýaş wagtymyz beynimiz dünýäni düşünmäsi ýaşaýarlyk üçin has hereketli we has ünslüdür. Ýöne belli bir nokatda işlerin näle dowam etýändigini öwrendikden soňra beynimiziň işçiňli haýallar we üns beriljek zatlar azalar. Bu ýagdaýda wagt has tez geçmäge başlar. Çünki esasy möhüm wakalaryň sanlary azalmaga başlar. Onda şeýle bolsa, bu wagtyň çalt geçmeginiň öňüni almak mümkinmi? Bilesi geliji we howesli galmaga dowam etmeňiz we şahsy başdan geçirmeleriň gözleginde bolsaňyz, belki zaman edil ýaşlygyňyzdaky ýaly haýal geçer. Belki bilesi gelijilik we täze zatlary barlap görmek, ah ýaşlyk ýyllarym diýen zadyň özüdür belki. Hemme zady soňky pursadyň duruýdyp ýaşamaklyk diýen bir sözi hökmen bir ýerde eşdensiň. Ýöne belki de munyň syry hemme zady ilkinji pursadyň duruýdyp ýaşamakda gizlenendir. Mähriman dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Video göwnüňizden turan bolsa like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Kanalyma abone bolsaňyz da hoşal bolardym. Indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.